Hemmeňize salam. Bugün Abzor'da Avalon'un 3. pakalenyasının 2. restylingi. Bizim dilimiz aydanda bu maşin Titanic Avalon ya da Karabil Avalon. Daha şoğuda olsa Spiral Avalon. Şu an bizim yurdumuzda bu maşina en sonki Go Avalon diyorlar. Yani bu maşin yumşak görüyorlar. Bilýänsiniz, köpüňiz bu maşiny minip gördüňiz. Näl yumşaklygyny? 99 Avalonum yumşak, 1-nji pakalenyasy Avalonyň. Soň Dut Avalon has yumşak, 2-nji pakalenyasy. Titanic Avalonum 3-nji pakalenyasy bolýardy. Bularam gat yumşak. Ýöne mundan soňky uje 10 Avalonlar gat görýärler bizde. O maşinyň Abzor basyny çykar. Sürüp görürüz, deňeşdirip görürüz yumşaklygyny. Nesibe de olsa ikisini deňeşdireriz, ikisinden bir lijaşydan geçip görürüz. Deňek görürüz. Realne şol 10 Avalon gatdymy ya gat dämi? Sizem kommentarda ýazyň. Siz Avalonyň haýsy pakalenyasyn has gowurýaňyz? 99 Avalonmy, Dut Avalonmy ya da Titanic Avalonmy? Ýazyň kommentarda görelim haýsy Avalonyň has fanady eken. Toyota kompaniyasy bu kuzufda 2005-nji ýyldan 2012-nji ýyla çenini çykaranlar. 2005-den 2007-ge çenini şol burda, ondan soňra 1-nji restylingi bolýar. Soň 2010-njy ýylda 2-nji restylingi bolandyr. Bizde şu wagt şunu has owadan görýärler, men özüm owadan görýän. Bu maşinymyzda bizim limited komplektasiýada, ýöne bilen başga komplektasiýalar hem bardyr. Köne modellerde prosto komplektasiýa diýilýär, görünsiniz, mata salon prostoýjalar hem gelýärler. Ýöne men soňky bu restylingda, 2-nji restylingda görmedim prosto mata salonyna gelenini. Bir şu limitedini görýärdim, biram eleki XL-sini görýärdim. Sizem ýazyň kommentarda siz gördüňizmi onu, ýa görmediňiz? Maşinyň daşwidine baka beriň. Ýa-ni aýtdym 2-nji restylingi has owadan görýärler. Realne 2-nji restyling owadan. Siz uje daşyny kurgawy Abzor görünsiňiz. Maşina ähraptarlaryny owadan. Gaptarlar seretseňem, öňden seretseňem, ýyzdan seretseňem. Bu maşina çalaja galyp dur, çalaja düşürýär. Onda has idealny bolýar. Sizem kommentarda ýazyň. Şu Passatkan halaýaňyzmy şu maşinni? Ýa-da çalaja çökerseňiz halaýaňyzmy? Restyling diýen bolyn käbiriňiz düşüneňiz. Restyling näme diýip? Restyling bolanyny öňkü videolarymda aýtdym. Bu videoda da men ýatladyň. Maşinyň daşynyň bir obnovleniýasy. Öýüňizi remont edýäňizde, öýüňiz kaby zady ütken ok, şolurda ýöne içine boýjyny çarşýaňyz, kraskasyny ütkedýäňiz. Edil şoňýalak bärde de ýüzleýje obnovleniýa edýärler. Ona şoň ilki faralary we bumper serediň. 2011-12ler şoňýalak gelýärler. 2010-nyň aýagy, 2010-nyň aýagy 11 we 12 diňe şoňýalak gelýär. Mundan öňkülüň ýyzy ütkeşikdir, farasam ütkeýänler. Bula hafawadan. Derdim, asobinna limited bolýar şu maşin. Bolly başga maşin gerek geldi diýenler ýazyň kommentarda. Limited diskadyr bu. Limited diska diýilýän, imina limited komplektasiýada şuňalyk diska diýilýändir. Eýle komplektasiýada diska ütkeýänler, XL-de başga diska, limitedde başga diska diýilýändir. 2-nji restylingiň ablutsovkasyny has owadan görýäňiz. Realny owadan serediň. Men häzir bärde iň birinjini goýjak, ondan soň 1-nji restyling goýjak we tapawdyna serediň. Gat ütkeýändir öňü. Men geçen gezek 2009 Abzor edipdim. Ýadyňyza düşýärmi? Oňam öň bir açyk ütkeşikdir. Daşyna lübowaç edip bolan bolsaňyz, indi salona geçýär. Salonjuny serediň bolanlar näl idealny, yumşak, giňişe maşin. 13 Avalonyň we 19-20 Avalonyň fanatlary gat görmäň. Ol Avalon, bu Avalonça ýok. Bu liçne men öz pikirim. İsteseňiz razylaşsaňyz, isteseňiz razylaşaňyz, razylaşsaňyz, razyalaşmasaňyz kommentarda ýazyň. Sizem imni şu Avalon gowurýan bolsaňyz, eýlekilerden, täzelerden like çaşamasyň. Indi şu ýerde men size başta çykan Titanic Avalonyň restylingdan öňkü torpedany goýjak we restyling goýjak.
Seredin ondan. Tarpeda gat ütkeyendir. Mın priborlara ütkeyendir oğlundur. Zavodskoy monitor jelya bular. Kamera zadnyağı video, cruise kontrol ve klimat kontrol ve. Berde yönü zavodskoy monitoruna ayırıp piyaner koyup durlar. Yönü zavodskoy monitoruna men has koyuyoryan. Hemme zatı zavodskoy olsa koyuyoryan. Berde hemme zat badır oğlunlar koşmaçı, hemme zat yeterlik. Hiç sat koşmak gerekke. Ben maşina alıp sürüvermeli. Salonumun has oğudan görüyen könölörden 8'lerden 7'lerden 2007'li 2005 ondan has oğudan. Bu meblin renkini seyredin nähil. Materialan priyatny. Gatı goğuran şu stani avalonu. Men Lexus fanadı bilýäňiz da. Yönü şu maşin yeketek Toyota. Imin şu stani avalon. Lexus'un komfortunu berip bilýär. Berde şuňa çyk patstakanik mebeli gat idealny, gat priyatny, prosto renk var ha. Girýäňiz içine. Şeýle oğudan nap. Berde şu at garanky düşdi uje. Prosto videoda berýän okun bilem okun. Berde de şeýle melaş salynýan bardaçoğumuz. Berde de şeýle melaş salynýan opşam melaşlaň salmana yer gatken. Bär şeýlece bardaçoğa muly. Lük çağasımız elbette ba. Bu maşinimiz ýaňam aýtdym limited komplektatsiýadadyr. Otlan şuna serdim. Häzir gapynam ýapýas. Maşiniň içine hiç el motoryň sesi eşdilenok. Biraz garanky düşdi, çywynaram koyduk. Serdim oğlanlar şu at motor işläp dur. Yönü motoryň sesi salon eşdilenok. Şuma izolasiýasy gat gowy. Öýändirni ütmän rälni gowaran şu maşina. Gatken adam ýazdy maňa Titanic awalonyň soňkusy diýip. Siz üçin oğlanlar şu şoň üçin hökümet ulatdy aktiv görkezdiň. Berde bizde 2 tane pamit sidene var. Pamit sideneň näme diýeni siz bilýäňiz. Men Crown'na uje goýandyr. Crown inta goýamak ýöne bu video çykanna uje Crown'un absoryny siz görürsiňiz. Sazlayan şey diýip, mesal üçin şu wagt men 2'lige goýdum. Nädir bulaşdyraýyn. Berde de gorkadan täze Crown'u görmän bilersiňiz. Indi seredin. Sidene şu wagt şuňalak ha. Men ýanky pamit sidenem goýdum ha. 2'lige basýan. Yankı sazlayışım ýalyk öýde goýýar. Ana, şuňa pamit sidene diýär. Ýagny sidene sen sazlanyňy öz ýadyna saklay, ondan soň islenatyň knopkany bassaň düzdi. Gaty go funksiýa mena pasýan ulanýan sebäbi doganmam sürýär. Maşiny ondan soň ol başga çet goýýar, men başga çet türýän şondan. Berde bizde 6 skor Tiptronic korobkadyr. Tiptroniň uje näme diýeni siz bilýäňiz. Geçenki abzorlarda da aýtdym. Avtomat korobka plus ruşnoyum geçirip bilýän. Ana şoňa Tiptronic diýilýändir. Podogref we ventilyasiýa sidene badyr. Onan berden şey diýip sazlap bolýar. Gat giň omuň ogerer. Arka diwan bolýar. Zaten et bolýar nädir? Şey diýen galya öküz kelledäki. Ana berde de knopka basýan oha ýatýandyr. Gat udobny. Bu maşinna kire etýänlerim ba. Ýöne bu maşinna kire etmek biraz wygodny däl. Sebäbi 3,5 motor da onuň 99 awolanyna, dut awolanyna kire edeni hasamat düşäme müň zapçaşy olara garanda gymmadrakdyr. 3,5 motorlugy gowy ýöne. Giňişe. Bu maşin kire üçin de özüňe sürdüň maşgalaň bilen gaty gowy. Şu wagtdan men bazarda, biziň bazarymyzda öz bahasyny degen maşinnyň birisi. Her kilek bahadan ba bilýäňiz. 1000 ýarlyk Titanic awolanyň $6.000 görkezdim men size 2005 6-sy. Ana şo $6.000 başlaýar, ol gaty arzanly şol. Primärno şo 6-6,5dan başlaýar, komplektasiýasyna görä we $15.000 çenli gidýändir. Ol uje näme üçin beýle diýip aýdarsyňyz paşdy 3 etse. Ýylyna bagly, sostoýanyasyna bagly, komplektasiýasyna bagly. Ýyly täzeleri şular iň soň restyling we iň soňky mundan soň çykmat da mundan soň uje onja awolanyr diýär. Olardan bulary has gowy göränler sebäpli bulan şunlar täzeleriniň ikinji restylingi bahasy gymmatdyr bizde. Zavodkoy çykkan setke elýär. Şeýle podushka, berde podstakanik, gat udobny. Ikol uyzun otursaň awada aýdy bermek arkaň şu ýerden hiç el ýadamaýan. Bagajnik pult açylýar. Gaty giň bagajnik wa ulandyr. 410 litr. Ay bärik 3 goýnamsyz ýa mesele ýok. 410 litr diýip aýtýanna. Käwagt men aýdam ýok näme üçin? Primärno Toyota'laň ýanky bagajnyň razmeri primärno deň.
Ýöne bizde iň esasat näçe goýun sygýanyny sebä sadak etseň, ýene bir zat etseň, ejeň bar goýun getirdiýse gitdiň, şuňa mindir aýmel goýuna. Indi iň esasat motor. Öz galmalymyň, avalon. Täze çykan Camry'lar däl beýdip galdyrar ýaly. Toyota kompaniýasy soňky maşinalaryna has ekonomi edýär. Bularda näme bolsa bolmeny normalny. Ýene bir zat, gaty kän wagt şolary Camry bilen deňeşdirilýär. Camry'dan Avalon'un çalaja bolsa da klass uly gelýändir. Şoň üçin bular has komfortny. Ýöne benzin ýakyşy biraz köp bolup biler. Bular edil öküz kelle bilen deňeşdiremizde. İçi şol zat, şu yer bar, kapot astyna şol zat. Ýöne on kuzos ýeňil. Muňa kuzos agar. Ondan häzir ylgaňda nähile arkaňa bir ýukalyp ylgasaň, gatkan ylgap bolany wa. Edil şoň ýaly hasap edeň. Öküz kelle bilen titaniýa bolan ýarşanda ma holun aýtdyr da titaniýa bolan al zat. Edil ikisiniň hem sasýanýasy idealinje bolsa da täzece diýelik sen. Öküz kelle alýandyr. Öküz kelle menkärli Lexus amalýa. Sebäbi öküz kelleň kuzosy ýeňil. Şo sebäpden bilen motor şolurda, şoluratyň güýji ýöne öküz kelleň razgony has çal. Bärde bizde 3 ýarmyk motor, 270 atyň güýji, 0-dan 100 7 sekund. Indi sırk görelim. Ýatdan çykan zat maşynyň funksiýonlaryna bez kulçowy dostupy badyr. Ýanyna geldiňiz. Açdyňyz, gitdiňiz. Çywyny ýeripdir ýene. Şulara bir kowaly. Otlanşygy. Remenjimiz dakkas howpsuzlygy ýatdan çykanamyz. Yani aýtdym men size titaniýa bolan alya diýip ýazjaklar bolar seragna. Oňa jedel etmek hökman däl bolanlar. İkisiniň agramyny ýazyp görüň. Öküz kelläň we titaniýa bolanyň. Agram näçe? Haýsy ýeňil bolsa şoda alýandyr. Ýadyňyzdan çykarmaň. Öküz kelle bilen maň motory, Lexus motor şol burda 3 ýarmyk motoryň menne zapçaşlaryny aldyma şol burda. Anaň içki granat diýdi, ýankylatlar hem de şol burda. Indi nolun 60'ın barlak görülüň meçhit ýolly. Ýöne bu goýhaşlaýandyr. Titaniklar öküz kelleden Lexus'un goýhaşlaýar kuzu agyr basýan bolan. Şert gitýändir bileňir. Makky ýapyşdy gorkma ho. Ýöreýiş owy. Elbetde. Men şu abzorda basýany, olanlar men onu bir gaz sürmän goýup zat däl. Men maşyna abzor edemde basyp görmeli, sebäbi nähile şu motor harap bolsa. Tormuz tutuculuğu. Katı. Evet, makka. Opel çavam. Kovu. Realna şu atara mena gözüm yumuk sürsem de şunu. Men titaniýa bolana barýan bilýär, mesela Lexus ýalyk şu komfortda. Yumşaklygy da. Şundan aýlansaň bolýar. Kat koyuyor ya, mesele yok. Lu yang yapacak diýip men açypdym na. O inne bolla. Şundan aňraýan gidip bilýär. Şeyde. Öt. Yani yolun bir dürsüdür yeri vardı. Şu taydan geçtik, bak bir şey bildiren ok. Olanlar maşinin yol tutuculuğu, gowy. Realne gowardym men maşyny. Bunu sürk gördüm de ýöne imini 2011-12'sini sürk görmedim. Edil bir eýleklerden gaty bir üýt köşük ýer ýokmy? Ýöne salon owadan. Ana, şonu haladym. Salon has owadan. Edil yol tutuculuğu, ýöreýişi şol bir zat 2009 bilen. Ýöne 2007'den 8'den has çalt diýär ýani alak by. Hemem 6 skor karokko.
Komfort maşin, realno. Alanına değen maşin. Mesele yok. O. 3,5 motor gogulay. Kaladın makka. Yani daha şolda maňa spiral diýerler diýip aýtdylar da men öňe bilemokdum spiral diýilýänini. Näme üçindigem ilki faralar yanana spiral bolup ýanýar. Ona mädir gorka diýse-de. Seredin spiral bolup ýanýandyr. Bundan öňkülerde müň ýalyk däldir oglanlar. Bundan öňkülerde abyşny lampadyr. Bärde spiral. Şo sebäpdenim daha şolda spiral awlon diýilýän ekeni. Men ýöne birinji ýerde eşitdim onu. Gaz şaşyna seredin oglanlar gaz şaşyna. Ana näme üçin ikinji restalin kat gogorýarlar. Iň gyzykly bu maşynyň bahasy näçädir sorap ýazjaklar olar. Radnoy ak renkde 2010-nyň aýagy, 2011 dikitjanlar sebäbi bu ikinji restalinga deýişlidir. 2011-12 şol bir zat, ütken zat ýokdur. $15.000 diýe eýesi. Arzanmy, gymmatmy? Bahasyna diýýäm diýen okmy? Siz kommentariýa dädiň, men uje öz pikirimi aýtdym. Ne siziň gedeňiz? Maşyn öz bahasyna diýýär, men häzir özüm wybr bolsa 2020 Camry'my ýa-da 2011-12 Avalon diýse, men 11-12 Avalon aljak. Häzir ikisiniň bahasy şol bir zat. Onu muny alan gowy, sebäbi komfort, ýöreýişi hemme zat bärde. Ýöne-de siz aýdarsyň 10 ýyl täze zat alan gowy diýip. O da dogry. Ýyl täze zat adam alsaň bolýar. Bärde uje kim näme istese. İsteseňiz siz ýyl täze ýöne 2,5-lyk gatrak zat alýaňyz, isteseňiz 3,5-lyk ýumşak ýöne ýyl çalyk könürak zat alýaňyz. Ol siziň wybryňyz. Kommentariýa dädiň, maşyn bahasyny diýgem diýen okmy. Ýa aýtdym men size maşynyň başlaýan bahasyny 2005'ler primerini $6.000'dan başlaya $15.000 çenli gittiği diyelim. Şungal yılı täzeler 2011-12'ler şungal gymmatrak bolýandyr. Galanam görüşdürüň özüňiz. Kime gyzykly bolsa da aşakda nomerler habarlaşyň, men eýesilen siz çataýyn, soň özüňiz düşünşiň. Maşyn görüşüňiz ýa daha şowda, biz bu daha şowda obzor edip otyrys. Bu maşynlar dinni näme aýyp bermek bolsam, onam siz kommentariýa ýazdyň. Käbir zatlar ýatdan çykýarlar, dogry düşüniň. Ana şuňa obzor bolýanlar, göwnüňiz ýarandyr diýip pikir edýär, like goýun, kommentariýa ýazyň, dostlaryňyz bilen paýlaşyň, aktivnost görkezin, bärde kolokçyk we onam basyň, täze video çykanda görse de o demle neler ýaly. Videolarymyz elbetde gogorýan bolsaňyz, gogoryp görýän bolsaňyz. Kim şuňa alçyk? Titanic Avalon, ýa Karabil Avalon diýäňizmi siz ýa ýankal Spiral Avalon diýäňizmi tapawy ýok. Şuňa alçyk Avalonyň 3-nji pokoleniýasynyň 2-nji restalingini isläp ýören bolsaňyz, her biriňize öz halalca puluňyzy gazanyp almak nesip etsin. Iň esasy adam janyňyz sag bolsun, galan zat bolar.